Black Coffee'mizi şok täzerik. Söýgüliňiz bilen gelseňiz 10% skitka, aýalyňyz bilen gelseňiz 20% skitka. Eger ikisini bile getirip bilseňiz bizden muhdy içip bilýäňiz. Sen jigim. Helene reklam edip durdun menden hota da dinläp otyp. Şu diýen sözden toşnamy. Dogry getirip. Sözüňe jogap berýärmi? Garantiýa berýärmi? Owa. Oýnatma. Oýnadam. Bolly garaşa sen bir sen jagada oýnajagyň tapdyň o ha. Garaşadyr. Ay heley. Yet Black Coffee, çalt gaýt. Resk mudi içip bolýar. Çalt meni ha gep düşündirmäge ýagdaýym ýok saňa. Terew. Bol. Sen jagada oýnatjak bolýarmy? Aşkım, yekem, mehribanım, çalt gel Black Coffee'den ağır mudi içtirecek yani. Bolýarmy? Bul ya geliňiz düşündirjek. Gelinmi? Gelim, näme boldy? Ýa adam bolana kow. Häzir wara, şunda mudi içýär. Men bayra utdum. Ondan aýarly bolma, barmagal gitdim. Sen onu tanaňok. Onu çağırdım. Aýarly bolma bilen arkaýyn bileje oturup hemen içelim. Bolýarmy? Geç. Gel de näme dep. Mollay birden çağırdyň. Ýa adam bolana kow. Karoçi, men ikinci jenden olan yitirençe jigim vardı. Gıjigim. Atını ekmardım. Bergen içmeni çağırdım. Kafede dostum koy. Ada ya da açıldı olun ten içecek diye mut. Gitdimi içecek arkadan üyütke. Şunu Bolly. Gelmen yanımda sırda näme hada gel. Ay, bu çany bilen getiraytdy. Sen ikisini bile getireydin mi? Men yalancıkta reklam etdimi? Çanyň bilen getireydin mi? He, näme ikisi? Näme ikisi? Kelime çawur.